Bäwege dogry ide etmek üçin bilmeli zatlarymyz. Täze dünýä inen bäwegin geljekde sagdyn ösüp ýetişmegi, ol onuň doglan gününden başlap dogry ide edilmegi bilen baglydyr. Geçen ýerdeki sanymyzda belläp geçişimiz ýaly, bäweg biziň durmuşymyza öwrenşmek üçin bir näçe ýagdaýlary başdan geçirýär. Bäwejik 3 aýlap özüni ejesinden aýra düşenini hem doýmaýar. Şol sebäpden gelin bu sanymyzda täze dünýä inen bäwejiklerimize dogry ide etmegi öwreneliň. Bäwejigimiziň gelmeli wagty ýakyndan soň biz onuň şaýyny tutup başlaýas. Öýe sallança galynýa, onu köpnäç türkmençilikde gyýdyň ejesi sowat edýär. Oňa owudunja eşikler, başgaplar, arlyklar, bäwek çykdyda geýmeli eşijikler taýýarlanýar. Umuman biziň türkmençiligimizde täze dünýä inen bäwejigi gaty gowy garşylanýar. Ol biziň milliligimiz, däp desturlarymyz bilen bagly aýratynlyklarymyz. Biziň däp desturlarymyzda bäwegiň 7, 20, 40 çylesi diýip belli bir günler bellenýär. Şol güni dolýança bäwegi hiç ýere çykarylmaýar. Öýe ýat adam salynmaýar. Ine şol hem bäwejikleriň iýdiginiň ilkinji ädimidir. Sebäbi bäwejik entek arassaja steril bolýar. Olar gaty sesden, ýagtylykdan gorkýarlar, tiskinýärler. Şol sebäpden täze doglan bäwegi 40 güni dolýança gaty seresap bolup köpçülige çykarmaly däl. Aýdym sazly, goň galmagaly ýerlerde saklamak bolanok. Eger-de bäwejigimiziň pişme toýuny sadakasyny bermek isleseňiz, onu ýene 1-2 aý bolar ýaly bolsa 6 aý ýyda süýşürmeňizi maslahat berýär. Sebäbi täze doglan bäweg goň galmagalan gorkýar. Siz onu bäwejiklikden gorkuzmaňyz, tiskindirmeňiz mümkin. Köplenç kiçi ýaşly çağalaryň hosarlary çağam tiskinýär, gorkup turup aglaýar diýip ýüz tutmalarynyň esas sebäbi bäwejik wagty nädogry seredilmegi diýsegem bolýar. Gelin esasy temamyza geçelim. Bäwejik üçin saýlan otomyza hökman günüň şöhlesi düşýän bolmaly, temperatura 22-24 gradus bolmaly. Otogy ýygyder arasalap, çyýgly süpürgüç bilen süpürüp, howany çyýglap durmaly. Otogyň çyýglylygy 50-60 göterim bolmaly. Bäwegi gunnamak maslahat berilenok. Eger-de bäwejik gunnolup ýatmagy halaýan bolsa, onu onuň bilinden aşagyna gunnamaly. Çekip ýüp ýa-da alaja bilen gunnamak nädogry. Ol bäwegiň el aýaçyklarynyň dogry ösmegine päsgel berer. Galy berse-de onuň süýdüne düğünmegi we kynçylyk çekmegi mümkin. Bäwegi günne bir gezek suwa düşürmeli, hepde-de 1-2 gezek şampun sabun ulanmaly. Onuň ennamyna ýag çalmak nädogry. Eger onuň gaş jagadyna el aýaçyklaryna hamynyň täzelenmesi bilen guruk tozançyklar bolsa, ýörüýte bäwejikler üçin niýetlenen çyýglanyrjy kremler, gipoallergen ýaglar ulanyp bilersiňiz. Eger-de bir gezeklik arlyk geýdirýän bolsaňyz, onu her 2 sagatdan çalşyp durmaly. Arlygyň aşagyna gipoallergen kremleri çalmaly. Bäwejigiň aýaçygyna jorap geýdiriň. Tırnaçyklaryny 7-8 günden soň hökman aýyrmaly. Bizde köplenç tırnagyny ýyralsaň bolýar diýip barmedilýär. Ol nädogry pikir. Eger bäwegiň dyrnagy ösgün bolsa, ol erksiz hereketler bilen öz ýüzüni dyrnar we bynjalyk bolar. Bäweg 10-11 sagat ýatmaly. Ýöne arasyna turup süýdüni emmeli. Bäwegi giýje gowy ýatsyn diýip günnüz ýatyrman saklamak nädogry. Ol öz islegine görä ýatyp turmaly. Bäwejigiň gulagyny ýörüýte çäklendirilen gulak arasalaýjy bilen arasalamaly. Bäwegi köpräk garnyna ýüzüni ýatyrmaly. Ol içiniň ýellenmesiniň öňüne alýar we ol kelejigini saklamagy öwrenir. Göz jagazlarynyň hersini aýratyn paýta bölejiklerini arasaja suw bilen öýläp arasalamaly. Eger howanyň sowamagy bilen günne suwa düşürmäge gorkýan bolsaňyz, günnelik paýtajyk bilen arasa ýyly suwa öýläp ennamyny süpürüp bilersiňiz. Göwejigini gury we arasa saklamaly. Eger bir gezeklik arlyk geýdirýän bolsaňyz, onu göwegine degirmen aşagyrakdan geýdiriň. Göwejigi zelionka, ýagny gowherli ýaşyl çalmak gerek däl. Eger onuň gurasyna sowukly ýa-da erin görünse, onu hökman lukmany ýüz tutuň. Täze doglan bäwejigi günne ýarym sagat ýerden arasy howada aýlamaly. Eger gyş aýlary bolsa, hökman 10-15 minut arasy howada aýlamak maslahat berilýär.